70. cennete ders fıkıh müyesserden nahmaduhu ve nusalli ala rasulil kerim. Dersimiz barıglı fıkıh müyesserden namazın tertibinden bir adam imam olacak bolsa şoňa bir şarayet bar. Şu şarayeti iyi bolan adam imamlık başarıya. Yoksam şu adam imamatı doğurdu. Awul baştan näme? İmam erki adam bolmaly. Onu denana cemaatın imam olmaklığı kullen doğurdu. Ya şu vatetin görýärsiň ha, denana cemaatda beden 3 barahim nihli kıymalar vardır. Orten imamlarını denanada erkek koymasa o da doğru değil. Günahkarçılık ona mada sogap yok. Orten denanlaryň öýde üýşüp ölerlerine nihli namada koyacak deyip barah nämet diýerler. Imam birindik diýerler, bu da doğru. Şu namazlarda sogap yok yani. Şoňa hewar habardar bolmaly. Din yerleri ittiba diýilýär. Din yerleri ittiba. Yani Peygamberin aýdan ne wara bolmaly. Dinni ittiba etmeli da. Yani dinni Allah Resulü'nün aýdan ne wara bolmaly. Dinni ihtira etmeli diýär. Bir jidit ýol bejermeli. Din benami ibadat, sogap, şu zatlarda Allah Resulü näme diýen bolsa eýne şoňa işaret etmeli. Jidit bir ihtira etmeli. Jidit bir ihtira etsen şoň ibadatyn kabulle. Hamar her şuat tesbihat sanayan ýanky namazdan sonra 30 sırap subhanallah, 30 sırap elhamdülillah, 30 sırap Allahu ekber diými? Bir adam 34 etse şonu. 32 etse şonu sogap ýok diýipdirler. Şo näme diýip ittiba etmedi da peýgamberiň işine öre etmedi. İhtira etdi, jidit bir ýoldur etdi bilýärmi? Eýşe turatynda tamam şu ibadatlarda Allah Taala bilen peýgamberimiz näme diýen bolsa eýne şoň etişýärlik etmeli. Şoň içinden üýt görsek näme bolýar? Şonda sogap ýok bolýar. Ýa-da şoň bir ýanky nefil namaz her kim öýde okuymaly. Erki adamda da şeýle, denada da şeýle. Nefil namaz, gelin şuň palan nefil namaz okuyjak üýşüň heleyler, erkekler şunu setdeset günahkarçyk munna sogap ýok. Şo näme diýip Peýgamber Hudaýa şunu etmepdir. Faktyk şo etmepdir diými? Pes näme şo günah bolanlyk derekli, şo dogry bolanlyk derekli etmepdir da. Bir de şoň ýarak sünnete muhalif haýty bir zatda ibadet etmek şol kabul bolmaýar. Belki Peýgamber Hudaýa salamyň hadisi var. Eger şol hadisin men şu wagt ýüde çykartda aýdy bilsem, bir ajip bir hadis şuny gördüm şony. Musannif Abdurrazzaq diýip bir kitap bar, şonda gelipdir. Amelun qalilun fi sunnetin nibdir. Adazyk amal sünnete mutabak hayrun min amelin ketirin fi bid'atin nibdir Peýgamber. Köp amal etdiýe ýöne bid'atda, yani jidit bir ýolda ötüpdirler. Näme ýanky ady näme? Qara çarşamba namaz diýip, şoňa men esbarahim başlaky qadr namaz diýip, qadr namaz dogry ki. Yani sen qadr gece ibadet etmek dogry, yani qadr namaz diýip falan şereket okuymaly we falan okuymaly. Şoňa men Leylatul Ragaib diýip bir namaz bejepdirler. Şoňa men bejerilen namazlar bar, o namazdan ki kullen dogry değil. Ondan berdi. Allah Taala bilen Peýgamberimiň aýdan ibadetleri bar da, şonu sünnete mutabak amal etmeklik şonda näme? Şonda sogap bar. Peýgamber näme diýär? Amelun qalilun fi sunnetin. Adazyk amal. 2 rekat. Sünnete mutabak hayrun min amelin ketir. Köp amal etdi. 100 rekat fi bid'atin. Bid'atda diýipdir. Munna sogap ýok diýip. Ve men istennebi. Her kimi ki men Resulü Huda yani barahim iqtida etdi. İdimi düşse fehuve minni diýip Peýgamber. Şo menden nipdir. Ve men ragiba an sünneti. Her kimi sünnetime ters tursa, ýüzüne ursa, jidit bir ýol döretse feleyse minni. O menden men ummatynda nädipdir diýip. Şona jidit din bolýar da. Resulullah getiren dinni ayırıp jidit bir din dören adam bolýar. Ondan şöyle şoňa beter habardar bolmak gerek. Hawa asli dete baraydy, asli mowzu baraydy. İmam boljak goda bir adam, erki adam bolmaly. Pes denana jemaatyň imamat dogurdy. İkide musulman bolmaly. Pes onda kafir bir adam, şä bir adam kafir bolsun, Kur'an okuyup bilýän bolsun, he? Şu kafirler we musteşrikler we tefsir etdirler. Ha, tefsir etdirler. Şu bir İslamyň üçin ehli ilm, yani imany ýok yani. Haydi bir kafir gelip şular Kur'an okuyup bilýär, odan da Kur'an okuyup gelsin imam edayli, munimy dogry diýär yani. O şo toratynda imam balyga bolmaly, şo tadan sagyry oglan bolmaly, hem balyga bolmadyk. Onuň imamaty dogry diýär. O dördün imam akylly bolmaly. Däli adam, oran bir aslaya, bir tutulaya, aşa aslamaty gelen imam bola diýmeklik ona dogry diýär yani. Beşinci imam öz etjek qiraatyny barakyň qadyr bolmaly. Yani şu alhamdan sonra sure okuyan kullun subhanallah bil azim hemmesi ayetlerden var. Şu kıraatıni, elfaz-ı arabini
doğru tuğratında eda etyen olmalı. Yokum ne olmalı ya? Mana evvel olmalı ya. Subhan Rabbiyel Azim'in yerine Subhan Rabbiyel Azim deyte, azim şeytanın adı diye Huday taqqan. Onun şu taydan men yani azim şeytanın adıdır, men Rabbim şu deyip ayttığım olmalı ya. Şu taydan bana imam bolacak adam, şu zatında kadir olmalı. Ne kadar kadir olmalı? Şu kadar kadir olun ki mana evvel olmalı. Bu sidatla böyle evde tezbit taydan vazip. Yani mana ağı diyen birine. Yani bir adam şu an velezzallin deyip çekmeli. 4 elif çekmeli diye. Bir adam imam bulunna yani velezzallin deyte mana evvel olmuyor. Vacip 4 elif çekmeklik velezzallini. Yani vacip tezbidi diyorlar. Vacip şer'i der yani. Şimdi biliyor musun? Şuna mühendis bir adam o sen aytyan tecvidin rahat etmesin, mana ütgetmese bolluğu. Manası ütkese onu şu adam müşkül tabi. Bir adam şayet avdallap çektin ama tecvid doğru devatın. Mana ütgen bolluğu onda o da doğru devatın. Şu doğrusunda. Ondan sonra bir adam imam olacak bota şu öz dehlet kılacak bota manakım yankı öz faraizi var da man duracak yerin arafta olmalı, avratın örtülü olmalı, kıvla ağasın bakalı olmalı, qoslu olmalı, dehleti olmalı. Şu şertden hemmete cayini bitirili olmalı. Yoksam imam olmak doğru değil yani. Bu yedilinizden neyme? Bir sizatla oluyor, uzur değil ya da hemişe burnağanıya. Hemişe peşe koyuyor, hemişe bana yıl çıkıptı o. Şu zira uzurlu adam olmalı, imam olacak adam. Çünkü imam olmalı, adamdan namadım oynadı ya da. O da otada duruyla peşe koyuyor, ya imana yıl çıktı, yani hem sadı neyme? İş harap oluyor. Şu taydan avvaldan şu adamda imam olmasını gerek. Ondan sonra da dili de peltek olmalı. Yani şu kadar ki mananı ütgetmesin. Ne kadar adamlar var ya imam dili ağırrak biliyor musun? Yani dehmet talıp doğru okuyor. Mana ütkemiyor biliyor musun? Onda müşkül yok. Ama eğer şu dili ağır olup huruflarda adlar doğru eda edebilmese şu adamın imamatı doğru da o şu adamın idine namaz okumakla doğru da. Hatmi bir maslahat bile şu adamın imamatı ne öyle ütgetmeli olacak yani. Hop. Bu gurun şuna söyleyeyim bolluğu. İlk gurun şunu ne ki imamatta hakkı takaddum kim bilin? Kim evunca imam bolmalı? Vaktimiz adalıp vardı. Hop. Ahir vaqtda söyleyeyim, bunun hakkında edahı gurun aytıp olacak değil. İnşallah bu gurun ertaşıma koyayım. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.